Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýas. 15-16 awgustda awada milli tähäççilik bolugyna geçirilen deňde çykalygaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulag ministrlarynyň derejesindäki maslahat halkara ähmiýetli waka ýurly. Şugun Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine geçirilen briefing Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygyna Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan guralan forumyň netijelerini başlandy. Duşugy Türkmenistana işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalaryň hemde ýurdumyzyň şeýlede daşary ýurtlaryň köpçülikleýin habar berişdirýärleriniň wekilleri çagyryldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine geçirilen briefingiň başynda halkara maslahatyň işine işaňytaşany ähli döwletleri we halkara guramalary hoşallyk bildirildi. Oň münberiniň beýan edilen oňy teklipleri, pikirleri we maslahatlary durnukly ulag ulgamyna hemde ygtybarly sewtara ulag düzmeni ösürmek boýunça tagalary birleşdirmekde ähli mümkün tertibini durmuşa geçirmek boýunça geljekki bilelikdäki iş üçin esasy döredir. Forum guramakda Birleşen Milletler Guramasynyň az ösen döwletleri deňde çykalygaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar hemde ösüp barýan keçe ady döwletler boýunça ýokary wekiliniň edarasy esasy hyzmatdaş bolup çykyş etdi. Maslahatyň umumy mejlisleriniň çäklerini howa, awtomobil, demir ýol we deňiz ulaglarynyň häzirki ýagdaýy, dünýä ykdysadyýatynyň ulag logistika ulgamyny ösürmegiň geljegi, pudoklaýyn düzüme maýy goýumlaryny çekmek, innovasiýalary ornaşdyrmak, daşy goýmak hemde ulag ulgamynaky howpsuzlyk ýaly möhüm ular boýunça hyzmatdaşlygyň wajyp meselelerini garaly. Mundan başga da forum iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde gepleşikler geçirmek üçin açyk meýdança ýurly. İki taraplaryň duşuklaryň oňlar çöse guruldy. Munyň özi diňe bir ulag kommunikasiýa ulgamyny hyzmatdaşlygy puturlanmak üçin näle, eýsem döwletara syýasy gepleşikleri ilerletmek, ykdysady we insan perwer ular boýunça özara gatnaşyklary puturlanmak üçin oňat mümkinçilik boldy. Maslahatyň şäherlerine hyzmatdaşlygyň hukuk bünýadyny puturlanmagy gönükdirleni möhüm resmi namalaryň birnäçesine gol çekildi. Mundan başga da foruma gelen daşary ýurtly mehmandary halkara howa menziline hemde Türkmenbaşy halkara deňiz portuny baryp görmek mümkinçiligi döredildi. Briefingiň başynda maslahat gatnaşyjylary sanly ulag markaly ýüzünden hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň öňe süren başlanýyşlaryna aýratyn ünserli. Döwlet başçylygynyň belleşýäri ulag meseleleri bütün dünýä guramasynyň aýratyn iş ugur hökmüni Birleşen Milletler Guramasynyň gün tertibinde hemişelik we berk orny eýlemeleri. Türkmenistanyň burda işiň syýasaty ulag meseleleri boýunça gepleşikleri ulgamlaryň we ýygylarly häsiýetde alyp barmagy gönükdirlenir. Biziň ýurdumyzda 2016-njy ýylyň noýabr aýynda Aşgabatda durnukly ulag ulgam boýunça birinji ähli mümkün maslahaty geçirmek başlanýagy bilen çykyş edipdi. Türkmenistanyň başlanýagy bilen 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ulag ulgamynda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ösürmek üçin uly ähmiýeti eýe bolan kararnamalary kabul etdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow çykyşynda ýurdumyzyň ähli mümkün ulag dialogyny özüniň başlanýyşlary arkaly gatnaşmagyny peseltmejekdigini atyp, Türkmenistanyň ony güýçlendirmäge we giňeltmäge, täze anyk tasamlary we meýilnamalary bilen baýlaşdyrmaga taýýardygyny tasdiqlady. Şunuň bilen baglanykda möhüm teklipler beýan edildi. Şolaryň biri Birleşen Milletler Guramasyny ulag ulgamyny deňde çykalygaty bolmadyk ýurtlaryň behwetlerini goramaga gönükdirlen we milletler birleşiginiň degişli düzümleri bilen ýygydarly iş alyp barjak ýürüýte iş toparyny döretmekden ibaratdyr. İkinji başlangyç Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň deňde çykalygaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ähli mümkün ulag hyzmatdaşlygynyň ösüşinde we ony puturlanmakda orny ýokarlandyrmak hakyndaky kararnamasynyň tasamasyny taýýarlamagy degişdir. Türkmenistan hormatly prezident bilen beýan eden başlangyçlaryny durmuşa geçirmäge girişýär. Ýurdumyzda bu işe gyzyklyma bildirýän hyzmatdaşlaryň ählisiň işiň gatnaşmagyna bir baglap, esenlik netijeli başlangyçlary we maslahatlar üçin açykdyr.
Abada Milli Tähaşylyk dolugyna geçirilen ministrler derejesindäki forumyň netijeleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň diňde çykargasy bolmadyk ýurtlar boýunça 2024-nji ýylda geçiriljek 3-nji maslahatynyň başyny Aşgabat prosesini ösdürmek üçin esas goýanlygynyň wajypdygy aýratynda tutuldy. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň ulugy boýunça ähli umumy gün tertibiniň meseleleri babatda köp taraplaryň gatnaşyklary mundan beläge işiň ilerletmäge taýýardygy tasdiklandy. Briefingde yurdumuzda işleyen diplomatik wekilhanalaryň ýol başlary we wekiller çykyş edip, hormatly prezident boldy, Türkmenistanyň hökümetini ministrler derejesindäki halkara maslahatynyň üstünlükli geçirilmegi bilen tüý sürekden gutladylar. Abada Milli Tähaşylyk dolugyna geçirilen forumyň ähmiýeti ören uldur. Çünki milli sewt we ähli meçhurdäki okunly durmuş ykdysat taýdan ösüş ulug hemde logistika düzüminiň kemilleşdirilmegini we diversifikasiýa ýol bilen üstünlüğünü talep edýär. Bu abatda maslahat diňde çykargasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulugy özleri gatnaşyklaryny puturlandyrmagyň hemde giňeltmegiň, degişli çäreleň ählisiniň sazlaşdyrylmagynyň, täze üstaşyr geçergelerini dürdülmegiň, maýy goýum işiniň işleňleşdirmegiň, halkara ýük taşamak ulugyny sany tehnologiýadan netijeli ornaşdyrmagyň we ulugy abatda beýleki urlaryň wajyp meseleleri gyzyklanma bilerilip aralyp maslahatlaşmak hemde ular boýunça pikir alşmak üçin ajaýyp mümkinçilikler döretdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezident bolsa Serdar Berdimuhammedowyň oňyň başlanýyşlary gollandy. Şol başlanýyşlar bolsa ýurdumyzyň ulag we kommunikasiýalar ulgamynda ähli umumy hyzmatdaşlygy, bu strategik ulgamda özara bähbetli hyzmatdaşlygy höwüslendirmäge, ähli umumy durnukly ösüş maksady bilen oň ägurt uly kuwatynyň netijeli peýdalanmagy täze anyk goşundy bolup durýar. Добрый день, меня зовут Дмитрий Шлапаченко. Мен Дмитрий Шлапаченко, Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanyň Mişelik utgaşdyrjydy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine geçirilen duşugy Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň diplomatik wekiliýetleri gatnaşdylar. Duşuk Abadada 15-nji 16-njy awgustda geçirilen halkara maslahatynyň netijelerini bagşlandy. Abadada geçirilen halkara maslahat ulag geçelgelerine deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň tagalalaryny birleşdirmäge bagşlandy. Ol Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň guramagyna ulüsünlüge eýe boldy hemde ýokary derejede geçirildi. Briefingga gatnaşçylary maslahatynyň netijelerini ýokary baha berdiler. Ähli gatnaşçylar häzirki döwürde haryt dolanşygyna gabat gelýän kynçylyklary aradan aýyrmak, ýük daşamalarynyň narhlaryny peýdeltmek üçin tagalaalary birleşdirmek zerurdygyny, deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak zerurdygyny, şeýle hem Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň arasynda hyzmatdaşlygyň strategik ähmiýeti eýedigini bellediler. Abadada gozgolan meseleleň Birleşen Milletler Guramatynyň mejlislerine de giňden serediljakdygyny aýtmak gerek. Abadada maslahatynyň netijeleri boýunça kabul edilen resminama Birleşen Milletler Guramatynyň geljeki maslahatlaryna ähli döwletleriň arasynda ýaýradylar. Şoň şeýle biz geljekde de iş ýönünden netijeleri garaşýar. Birleşen Milletler Guramaty Türkmenistan bilen ýakynyn hyzmatdaşlygyny dowam etdirer. Biz Türkmenistanyň hormatly prezidentine we hökümetine maslahatyň ýokary derejede guralanyny üçin, şeýle hem şu gün guralan briefing üçin hoşallyk bildirýär. Men Akbarjan Artikovich Koçkarov, Özbegistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we doluq tiýarly ilçisi. Biz Türkmenistanyň daşary işler ministrligine geçirilen briefingge gatnaşdyk. Ol diňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň ulag ministrleriniň derejetine geçirilen halkara maslahatyna bagşlandy. Bu çäre 15-nji 16-njy awgustda Abada Milli Tähaşylyk dolugyna geçirildi. Muňa Türkmenistanyň hökümetiniň ulag ara gatnaşygyna we ulag geçelgelerini berýän ähmiýetine ýene-de bir gezek şaýatlyk etdi. Bu maslahatyň Aşgabat şäherine 2016-njy ýylda durnukly ulag boýunça geçirilen birinji maslahatda gahrman arkadagyň öňe süren başlangyçlarynyň dowamydygyny belläp geçmek gerek. Deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň ulag ministrleriniň derejetine halkara maslahaty ýokary guramaçylyk derejetine geçirildi. Bu arada maslahata gatnaşan 30-dan gowrak ýurtlaryň ulag ministrleri hem öz çykyşlaryna belläp geçdiler. Olar Türkmenistana döredilen ulag ara gatnaşy we ulag geçelgeleri boýunça mümkinçilikleri ýokary baha berdiler. Hususan biz Türkmenmaşy halkara deňiz portuna baryp, oň halkara ülgülerine dolaýyk gelýändigine, Merkezi Aziýa üçin möhüm geçelgedigine göz ýetirdik. Abadada geçirilen maslahatyň şäherlerine 30-dan gowrak ýurtlaryň ulag ministrleri Merkezi Aziýanyň dünýäniň ýurtlary bilen ulag boýunça hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça meselelerine seredildi.
Şol sana yurtlarymyň çäginden geçen üssaşyr ýükleň resmileşdirmegini sağlaşdyrmak, dürli resminamalary umumlaşdyrmak, resminama dolanşygyny sağlaşdyrmak, narxlary peseltmek barada şeýle-de yurtlarymyň ulug mümkinçiliklerini artyrmaga ýardam etjek beýleki meseleleri teredildi. 2016-njy ýylda geçirilen Durnuklu ulug boýunça Aşgabat maslahaty we häzirki deňde çykylgasy bolmadyk ýurtlaryň ulug ministrleriniň derejetine geçirilen maslahat Türkmenistanyň we Özbegistanyň beýik ýüpek ýolunyň mühim halkalary hökmünde taryhy orny dikeltmek boýunça Türkmenistanyň uly ähmiýet berýändigini bellemek gerek. Beýik ýüpek ýoly ýurtlarymyň prezidentleriniň tagallalary bilen günnogur günmatar uğruna ýene-de mühim ulug halkatna we geçilgetine öwrülýär. Özbegistanyň Türkmenistanyň ulug aragatnaşygyny we ulug geçilgelerini ösdürmek boýunça başlangyçlaryny gollaýandygyny bellemek gerek. Şoň üçin hem Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman ulug geçilgetini döretmek boýunça Aşgabat alalaşygyny esaslandyrjylyň biri hökmüne çykyş etdi. Bu gura dürli ýurtlar tarapyndan gyzyklanmalar barkartýar. Hususan häzirki wagtda bu alalaşyga Kazakstan Respublikasy, Hindistan, Katar birleşdiler. Bu ýurtlaryň alalaşyga goşulmagy barada özara düşünşmek barada ähtnama Aşgabat maslahatynyň çäklerini gol çekildi. Şeýle hem awadaky halkara maslahatynyň çäklerini Aşgabat alalaşygy boýunça ulug geçilgetini ösdürmek barada ähtnamanyň ikinji tesbirnamasy boýunça özara düşünşmek barada ähtnama gol çekildi. Şoň bilen baglykda men ýene-de bir ýola Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmenistanyň hökümetini awada ulug maslahatynyň üstünlikli geçirilmegi bilen gutlaýan. Şeýle hem Türkmenistana ulug diplomatiýatyny öňe sürmekde täze üstünlikleri arzu etýän. Sag bolun. Hormatly prezident Hudan Taala bilen sağlyk guruluşlarymyň ähli urlaryna aýratynama şifahanlarda uly özgertmeleri amal aşyrylýar. Şoň üçin hem ýurdumyzda şifahanalaryň bir näçesiniň durky täzelenip, täze şifahanlar gurulýar. Şeýle hem ilata hyzmat etmek üçin dünýä ölümlerini dogry laýyk gelýän häzirki zamany enjamlar bilen üpçünedildi. Şolaň birem Ahali welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Bagawat çölgesinde bina edilip ulanmagy berilen Bagawat şifahanasy. Hormatly prezidentimiň taýsir tagalasy bilen saglyk goraş ulgamynyň ähli ugurlaryna aýratylan şifahanalarda uly özgertmeler amala asyrylýar. Şonuň üçin hem ýurdumyzda şifahanalaryň bir näçesiniň durky täzelenni, olarda täze goşmaça binalar gurulýar. Şeýle-de ilata hyzmat etmek üçin dünýäniň göllerine dogry laýyk gelýän härki zaman enjamlarly üpçünedildi. Şolaryň biri hem Ahali welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Bagawat çölgesinde bina edilip ulanmagy berilen Bagawat şifahanasy. Dağ eteklerinin tämir arasynda howasy hemde dağ üsümlikleri jany şifalar. Şonuň üçin bu şifahanada saglygy dikeltmek üçin sagalyş hemde bezers usullary giňden ulanylýar. Olardan aeroterapiýa, gelioterapiýa, bezers mineral suwy, fizioterapiýanyň usullary we başga da şifahana bezergileriniň täze usullarynyň bir näçesi bar. Bagawat şifahanasy raýatlarymyzyň demaş ýollaryny, nerv kesellerini, ýürek hemde damar kesellerini şeýle-de endokrin sistemasyny bezermek üçin gönükdirlendir. Şifahana anyklaýyş hemde maslahat beriş, balneoterapiýa, palçyk bilen bezers bölümlerini barat. Şifahanyň anyklaýyş hemde maslahat beriş bölümlerini, şifahanyň bezergilerinden peýdalanýan raýatlara ýokary şertler bar. Raýatlar bu bölümde stomatolog, nevrolog, kardiolog, oftalmolog, EKG, uzi, rentgen hemde endoskopik barlygy ýaly lukmanlaryň maslahatlarynyň peýdalanyp bilýärler. Balneoterapiýa hemde palçyk bilen bezers bölümine suwasy massaj üçin niýetlenen minerally, şifaly suwly wannalar ýerleşdirilen. Şeýle-de hidrokolonoterapiýa, şarko duşy hemde aýlawly duşlar mundan başga ara walyny ýapmak palçyk bilen bezergi üçin otoglarym bar. Basseyn hemde spa bölümine hereket ediş ulgamlary bejermek üçin dörli şirketlerden soň saglygy dikeltmek üçin arasda suwly basseynler ýokary hileki ýa-da zaman lokmaçylyk enjamlary üpçünedilen. Spa bölümine krioterapiýa üçin otoglar ýerleşdirilen. Bu bölüm infragyzyl şöklüli, gory şöklüli hemde goşa şöklüli saunalar bilen üpçünedilen. Şeýle-de bir ýerde türk hammamy, galoterapiýa, aromaterapiýa, saunaterapiýa üçin otoglar, beden teri we suw hemde sagalyş massajy ýaly otoglarym bar. Bu ýerde diňjalýan raýatlar üçin ýokary hili lukmançylyk bejergilerini almak üçin uly mümkinçilikler döredilen. Fizioterapiýa bölümine ýokary kwalifikasiýaly fizioterapewt lukmanlary, sırqawlar bilen sagalyş hemde dikeljiş işlerini alyp barýarlar.
Spaxananyň binasynda bejerik otoglaryna başga raýatlaryň medeniýetli din jalmaklar üçin jemgyýetçilik boş wagtlar geçirilýän otoglarym göz önüne tutulan. Bu ýerde 200 adamlyk ýürüýte dietolog Lukmanyň düzen aýratyn berki naharly menüli naharhana, kitapxana, masa zalama. Şeýle-de bu binada türkmen topragynyň dermanyk otlarynyň täsin sagaldyjy aýratynyny duýmak isleýänler üçin fitobar ýerleşdirilendir. Bu ýere gelýän adamlara gahrman arkadamyzyň sowgat beren Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabyndan alınan dermanyk otlardan ýasalan şypaly çaýlar ködürlenýär. Öýel boşly arhitekturaly 3 gatly ak mermer binanyň töweregine ýerleşýän ýaşyl meýdansada ýodajyklar hemde bastyrmalar göz önüne tutulan. Gedeliniz etmek üçin goşmaşa şertler bar. Mundan başga da bu toplumyň şäherine futbol, voleybol, basketbol, tenis ýaly sport oýunlary üçin sport meýdançalary, daşky basseyn hemde kafe bar. Spaxananyň esasy binasynyň ýanyna raýatlaryň rahat din jalmaklar üçin ählamatly şertleri bolan 2 sany 3 gatly bina gurulan. Bu binalarda ählamatlyklary bolan bir adamlyk hemde 2 adamlyk otoglary bar. Bir ýere saglygyny dikeldip din jalmanyna gelýän iýleşdirmeden dünýä derejesinde guruluplanmagy berilen şeýle ajaýyp bina üçin arka dagly serdarmyda özleriniň kalplarynyň çykýan alkyşlaryny hemde hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysyň. Nur Mehmet Rahim. Bağavat Spaxanasyna din jalýat teýgatyň bir gözel ýeri. Dağ yerini dağ, çeşme yerini çeşme, şu zatlar iyam howany bütün dağın howasy bilen çalşyrýar. Olam adamy esasy gerek zat. Gahrman arkadamydan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitaplaryna ýazdy. Şu ýerde dermanlyk çaýlar taýýarlanypdyr. Gülýäli otada käkili otum bar, buýon köküm bar, dağ otu bar, emmeti şunýaly taýýarlanan çaýlar. Olam esasy zatdyň biri saglyk üçin İl sağlığı yurt baylığı değil ya. Bu zatları yola koymak için, öne sürmek için yurt aladasyny diyen hormatly prezidentimizin işlerim rowajatyn. Men Mar vilayatynyň Takarçay etrawynyň ýaşaýjysy Muhammedowa urnadyk Bağavat Spaxanasyna öz saglymyzdy keltmäne geldik. Bu ýerde bizi Lukmanlar gülerimiz bilen garşyladylar. Bu şypana dünýä ödüňlerine gabat gelýän häzirki zaman enzamlar bilen enzamlaşdyryldyr. Şular ýaly spaxanalarda saglymyzdy ketmäne şert töredip beren gahrman arkadagymyda, arkadagy serdarmyda köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, işi rowat bolsun. Berqarar döwretiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne edil diýarmyň ähli kunjaklaryny durmuş ykdysady taýdan ösürmek babatyna gurtly işleri durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimiziň düzümleri aýdygdarly özgördirilýär. Şunun bilen birlikde garaşsyz watanymyzyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowranyrmak maksady bilen daşarky bazarlara niýetlenen ýokary hili önümleri önürýän kärhanlary döretmek hemişe üns merkezine saklanýar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboguz şäherindäki Garaboguz karbamid zawody munyň iş ýüzündäki aýdyň suwutnamasy Türkmen Himiýa Döwlet Konsernyň beýik häzirki zaman kärhanasynyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýerine ýokary zähmet üstünliklerini besýärler. Türkmen toprağının eğitilmede tebiği baylıklarını yanğış çiğmar serişlerini rejelip edaranmaq, en täze texnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak ýaly olary senaga taýdany gaýtadan işlemek, hemde mineral önümçiliginiň işini üzmeksiz ýola goýup, owy hojalygy üçin zerur bolan dökünden görnüşlerini we möçürlerini artdyrmak hemişe hormatly prezidentimiň üns merkezine durýan meseleleriň biridir. Owy hojalygynyň mineral dökünleri bilen üçinçiliginiň ýokary hil derejesi, mallarçylyk hemde guşçuluk puduklarynyň otyn biniýadyny döretmegem wajib ähmiýetlidir. Karbamid owy hojalygyny şuňaly ýokary isege eýbolan mineral dökünden biridir. Berqarar diýarmyzyň owy hojalygyny möhüm orny eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasip orny aýdygdarly berkitmek arkaly şeýle önümleri önürýän ýeri döwletleriň hataryna ören uly anam bilen goşulýan öňürkezýär. Türkmen Himiýa Döwlet Konsernyň buýurmasy esasyna Ýaponiýaly hemde Türkiýeli hyzmatdaşlar tarapyndan bina edilen Garaboguz karbamid zawody ýurdumyzyň gaz himiýa senatynyň geljeki uly ösüşlerine aýgatly täsirini ýetirýär.
Häzirki wagtda sadaşykly işleýän Beýzawod ýurdumyzyň himiýa senatynyň ýerli şemal serişlerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli ykdysadyýetimiň beýleki puduklarynyň zerurlyklaryny dogry üçinetmek. Şeýle şol önümlüň daşary bazarlary iýerleýän möçürlerini ýa-da artyrmak babatdaky wüzipeleň üstünlikli çözülmegine täze mümkinçilikler döredýär. Qarabağda karbamid zavody berqarar döwletimiň raýatlarynyň müňe golaýyny iş orunlary bilen üpçüne denegeme buýsanşydyr. Kärhana boýunça halkyň arkadaşly zamanaty ýylynyň geçen 7 aýynda 638.633 tonna karbamid dökünni önürip, gödüň tutulan meýilnama 107,16 götürimi ýerine ýetirildi. Kuwatly kärhananyň önürýän önümlerini daşarky bazarlarda barha köp islebilirler. Şu ýylyň başyndan beri kärhananyň ýokary hili karbamid dökünniň 463.868 tonnasy Hadar deňleriniň üstü bilen daşary bazarlara urdurly. Arkadagy serdarmydan gatnaşmagyna şu ýylyň 8 awgustynda Garabağda köl aýlygynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň gurulşyny dabaraly ýagdaýda badarga berilmegi Garabağda karbamid zawody üçin aýratyn uly ähmiýete eýdir. Kärhanada önürleýän önümiň 3-den 1 böleginiň ýürütülişdirilen awtolar arkaly Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz portuny we demir ýol menziline daşalyp, soňra içerki we daşarky sarpedjere uğrudylýan aýratyny bellerlikdir. Diňe bir şu ýylyň geçen 7 aýynda kärhananyň taýýar önüminiň 205.000 tonnasy awtolar arkaly degişli ýerlerine ýetirildi. Dabaraly ýagdaýda düýü tutulan täze awtomobil köprüsiniň ýakyn geljekde işe girdilmegi kärhananyň önümlerini sarp edijlere ýetirmekde uly ähmiýete eýe bolar. Garabağda karbamid zawodynyň işi hünärmenleri şeýle kemil we ýokary kuwatly kärhanada halar zähme çekmegi dördün mümkinçilikleri üçin arkadagy serdarmyda alkyş aýdyp, halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň her bir günü ýokary önümçilik görkezýärine beslemek üçin şu günleri has hem gaýratly zähme çekýärler. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyny ýurdumyň edara kärhanlaryna täze zähmet galkynşy gurşawarly. Hormatly prezident bilen amala aşyrýan beýgi işlerine dahilli bolmak istegi. Häzir her bir adamyň baş maksadyna öwrüli. Şoň üçin hem halk hujuragynyň ähli puduklaryna uwandyrjy netijeler gadanmaga tarap anamly uğralynýar. Türkmenistanyň dokma senaty ministriniň Daşow şäherindäki paýta ýerji fabrikasynyň gadanýan üstünlikleri diýsen gowandyrjydyr. Daşow şäherindäki paýta ýerji fabrikasyna ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhanyetlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleňe geje günüýden alınıp barylmagy her iş günü ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Tarihi wakalara şanly senelere toy bayramlara besenýän halkyň arkadagy zamanaty ýylynda şowly iş görkezýärine eýe bolýan paýta ýerji kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünlikleri beslemeklige boruny hujulary asla gowşamaýar. Fabrikda önürlen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere munasip bolýar. Fabrikaň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürçilikli egerji enjamlar bilen üpçünedilenler. Bugün şol üseni enjamlary ýerli hünärmenler tarapyndan başarjyňlyk bilen iş edilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisi özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm önürmeklige bagş edýärler. Netijede önürleýän önümleri barha köpelýär, gadanylýan üstünlikleri kärhanada zähmet çekýän işgärleriň ählisi özleriniň munasip goşantlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly önürleýän ýokary hili önümleri görünüňde guwanç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalamy beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gödäwçilikde saklanyp önürçilikli iş edilýär. Kärhana hormatly prezident bilen dokma senaty puduny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir mysalydyr. Şoň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gadanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşantlary sallamlydyr. Munyň özi arkadagy serdarmydan ýurdumyzda ýetişdirilýän hasly haritlik derejesine şenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynaky wüzipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň mysalydyr.
Bu kärhanada önürleýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanygy bilinmegi degişdir. Şeýlelikde ular taýýar önüm görnüşine çenli güneşi diýärmizäki önümçilik kärhanalaryna işenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlyk hananyň hem ýürütülüşlerini kemil enjamlar bilen üpçünedilmegi önürleýän önümliň hil derejesiniň hemme taraplaryny talabaly kesgitlenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysady etmeden ygtybarly ganyt hasaplanýan dokma pudugyny berýän hemi işelik ünsü we gollawy hemde ýokary hili önümendirmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri dürdüp berýän hormat prezident bilen özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Hemde halkyň arkadagy zamanysy ýylynyň täze sepketlerine tarap anamly barýarlar. Ösüşlüň täze berentliklerini götürilýän ajaýyp zamanamyzda hormatly prezident bilen parasatly başlanmagyny ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň depkinli ösürilmegine möhüm ähmiýete eýe bolan keçe we orta telekeçiligiň ösürilmegine gönükdirilen çuňgur oýlanşykly döwlet siýasaty özüniň oňy netijesini berýär. Bugün halkymyzyň ösüni isegini kanagatlanýan durly senat haretlary diňe bara içerki bazary üpçünetmän eýseme daşary ýurtly sarp edijere urdylýar. Ülkemizden şahar kunjuna bolşýary milli liderimiň hususy ulgama berýän ýygydarly gollawy bu wagtda telekeçler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyň Lewap vilayatyna da özüniň aýdyň beýan tapýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň Lewap vilayatyna telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň sany ýygydarly artmak bilen döwrümizden öseni iseglerini kanagatlandyrýan haritler taýýarlamagy mümkinçilikleri bolan täze önümçilikler peýda bolýar. Önümçilik başlanýşlary barha ilerleýän hususy kärhanalaryň hataryna Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Lewap vilayatynyň Halyç tarabynyň Halyç geňeşligine ýerleşýän PKD aý hususy kärhanasyny görkezmek bolar. 2021-nji ýyly işe girdilen beýdurwap önümçilikde üçök örtükleri önürilip, ýokary hili guruluşyk serişlerini bolan islegem günü-günden artýar. Hususy kärhanada ýaş iş hünärmenliň 60-dan gowragy agdy bir zähmet çekýär. Häzirki zaman önümçiligiň her günne önümüň 1000 oglaýyny taýýarlamagy mümkinçiligi bar. Bu ýerde taýýarlanýan guruluşyk önüminiň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Önümçiligi zerur bolan çygmalyň agla we böleginiň öz ýurdumyzda taýýarlanmagy bolsa, önüme düşýän gymmatyň azaldylmagyna, taýýarlanýan harydyň halkymyz üçin ýeterli bolmagyna şertleri döredýär. Önümçiligiň texnologik ýygydaryny raýhykda ilki bilen möhüm çygmal bolan azbest ýürüte uğurducu enjamda uğurdylýar. Hemde suwun gatnaşmagyna sement bilen garylýar. Taýýarlanan garyny ýürüte enjamdan kömek bilen ýokary basyşda işlenip, belli bir ölçeklere kesilýär. Hemde kemil tolukun beriji enjamyň kömegi bilen taýýarlanýan üçök örtüklerini şekil berilýär. Kesgitli sanlarda jemlenen üçök örtükleri jemlenip, bu pejine uğurdylýar. Bu pejinde 5-6 saatın dowamında bişerilip saklanylan üçök örtükleri uğradylandan soň harit derejesine getirilýär. Önümüň hususy kärhananyň ýürütülüşlerini awtor bolan hasabyna müşterilere getirilmegi, ýylat üçin hem guruluşy gurnumy işlerini alyp barýan idara kärhanalary üçin hem has amatly bolup durýar. Halkyň arkadagy zamanysy ýylynyň her bir günni anamly zähmet üstünliklerini beseýän hususy kärhananyň agdy bir zähmet köpçüligi eşreti zamanamyzda işlemek, döretmek, halal baýamak üçin döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly alamlaryny bolsa ýurdumyzyň muraýatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 19 awgustda saat 20-den 20 awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna az bulutly howa bolup, nordan tezligi sekundda 94 metr käýerlerini 16 metreden ýetýän şemal öwür. Howa ýejesine 22-27 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy, kenariýa etraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup, Demirhazyň nordan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şemal öwür. Howa ýejesine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar.
Samara vilayetine az bulutlu hava vurup demirgady gündogordan teliği sekundda 10-15 metre ýetýän şemal uçary. Hawa ijetine 17-20 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Liverpool aýatyna aşyk hawa vurup demirgady gündogordan teliği sekundda 9-14 metr käýlerini 16 metreçe ýetýän şemal uçary. Hawa ijetine 17-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus. Gün orta etraplaryna 36 gradusçe maýl bolar. Daşy vilayatyna az bulutly hawa vurup demirgady gündogordan teliği sekundda 9-14 metr käýlerini 16 metreçe ýetýän şemal uçary. Hawa ijetine 16-21 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Paýtaht Aşgabatda açyk hawa vurup demirgady gündogordan teliği sekundda 10-12 metre ýetýän şemal uçary. Hawa ijetine 20-22 gradus gündüzüne 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça awgust aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň dur noktady ýagdaýda bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlara tömüs passyny howanyň derejesiniň ýokurlanýan nazar alyp pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretsinden goranmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipligini berja etmegide maslahat berýäs. Mehriban ilaçlara bulary berja etseňiz, ýylyň islenip passyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňdan watan habarlary peşiňizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär esenýär. Ähli ötüşleň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edileşler.